Seret, Sulik agam, ýagny Esbiter. Diňle, biram ýagşy goşunow. Bir zat aýdaýyn-a. Size bara hormatym uly, birinji sandan geçirdiňiz, ikinji sandanam geçirmediňiz diýip edemokdyryn. Ýalňyş düşünmäň. Düşünjäňiz uly siziň bilýän, ýöne ýalňyş düşünmäň. Men ony öý diýip edemok. Meň etýän zadym, näme üçin etýänim, ýagny siz biziň aýdan aýdymymyzy, biziň aýdan aýdymymyzy goýmansyňyz. Siz başga aýdym goýupsyňyz. Dogry, biz ol aýdymam biz aýtdyk, ýöne diýjek bolýan zadym, biz şol eşikde söýgi aýdym aýtmadygymyz köre mälim, tutuş halk görüp dur. Beýdip ýalan sözlemek gerekkä düýbünden. Hiç hili gerekkä. Biz şol eşikde näme aýdym aýdyp bileris? Hä, kommentariýada belläň. Näme aýdym aýdyp bileris? Şo milli eşikde söýgi aýdym aýtmarys-a. Biz çaga däl-ä agamjan, biz çaga däl-ä bilädow. Biz çaga däl-ä, bizem ullakan oglanlar siz bilen deň bolmasagam. Tak aýtjak bolýan zadym, şol eşikde biz söýgi aýdym aýtmadyk, ony ikinji gezek aýtdyk. Ikinji gezek aýtdyk. Dogrumy? Ikinjilik bilenem Espiteriň näçe söz diýenini goýmansyňyz, näçe sözüni goýmansyňyz. Bize bar-a, bagyşlaň welin, bir hapa sögünmedi. Galan hemme zat diýdi. Şol oglan bize şo taýda-laý. Meň özüm şaýat, meň ýüzüme seredäý, meň ýüzüm aýdyp dur şo taýda. Äý ýagşy agam beýtmeli däl-la. Beýme masgara bolaly. Hawa dogry biz birinji aýdymy aýdyp oňarmadyk. Sözleri ýatdan çykardym men erkek ýaly boýun alaýyn. Men ýatdan çykardym sözleri. Aýdyp bilmedim ýöne şony goýmaly-la. Biz aýdyp durkak sözleri ýatdan çykaryp masgara bolanymyz gowy-da. Sen eýdip ýalan sözläňden-le. Olaram kör däl-ä şol eşikde söýgi aýdym aýtmajagymyz belli-ä janam. Şol eşikde söýgi aýdym aýtmajagymyz köre mälim-ow. Esbiteriňem o köp aýdan sözüni goýmansyňyz. Esbiter bize nämeler diýdi, özüň şaýada. Sen Esbiteriň tarapyny çalyp, bizi ýamanlap goýanyň peýdasy näme otaýda? Masgara bolýan biz bolýasa. Indi başyny erbet edip, ýalan sözläp adamlara başga aýdymymyzy goýup, şol eşikdäki başga aýdymymyzy goýup, Esbiteriňem sözlerini aýryp, soňuny owadanlap goýberäýipsiň oýalyň. Maral Durdyýewa nämeler diýmedi. Onsoň owadanlady Esbiter nämeler diýmedi. Onsoň owadanlady. A goýmaly-la şolary-ow. Minnetdar birinji tapgyrdan geçirdiňiz, ikinjiden geçirmediňiz diýibem edemok, bolmasa geçirmediňiz diýip şo mahal düşerdim men. Ýöne-laý şu wagt müňden biri alty çykdy. Şo çykmanka duýduraýyn diýdim-laý hemme adamlara. Biz şol milli eşikde, şol milli eşikde, hämi? Şol söýgi aýdymyny aýtmajagymyz köre mälim. Hemme kişä göz edip goýan kişi bolupsyňyz. Biz aýdyp, dogry men aýdyp bilemok, oňa içim ýananok meň. Içim ýanýan zat siz adamlary aldamagyňyz. Şeýdip aldamagyňyz we hemme bolan zatlary goýmadygyňyz waý, şoňa içim ýanýar. Hemmäňize salam şu wagt müňden biriň ikinji tapgyry goýulypdyr şony gördüm itak esbitir aýdypsyň Müňden birini aýdanda Ismaýyla, Ýaňky üç oglanda ýok zat şunda ba diýipsiň. Awa bitina Karwillo ýazypdyr ol aýdymyň duet soprano bilen sözlerem seňki bolansoň может reklama edesiň gelendir. Itak şo taýda hiç hili ýagdaýda ýakmady. Özem bilemok seň köp diýýän zatlaň o taýda kesilipdir. Şo taýda diňe bir sögünmediň bize hapa bara galan zat etdiň ýöne bilemok ola hiç şolin indi sen şo taýda aýtdyň awtorskylyk bärde rol oýnanok diýipsiň bolýa o taýda awtorskylyga seredilmeýän bolsa arada repli dile gitdiň repli dildede şeýtdiň bilemok men hiç hili düşünemok bir sebäp bar bolsada Ýüzde ýüzem gabatlaşdyk может aýdyp bilerdiň ýöne hiç hili ýagdaýda bize pozitiwny garaňok negatiwdi diňe. I ikinji ne aýtjak zadymam şo taýda biz türkmen eşik geýip hiç hili ýagdaýda o taýda söýgi aýdym aýtdyk ýöne asly aýdymymyz ol aýdym däl biz o taýda Türkmenistan barada aýdym aýtdyk i geçibilmedik может bilemok çekinip beýleki aýdym goýandyrlar. Men şony aýdaýyn diýdim, asly wideony çekjegem däldim ýöne şol iki ýagdaý hiç hili ýakmady. Galanam janyňyz sag bolsun. Essalawmalikim hemmejäňize müňden biri ikinji tapgyry çykdy. Nesip edende nawa görenleriňiz görersiňiz, görmedikleriňizem görersiňiz nesip bolsa. We men şu taýda ýekeje aýtjak zadym, biz asly o taýyp baramyzda Türkmenistan hakda aýdyma taýynlanyp bardyk. We ondadam ýanyndaky oglanlaryň biri ýalňyşdy sözlerini. Aljyrap bolýan zat ol. We asly söýgi aýdymam biz ikinji aýdym hökmünde aýdypdyk o taýda. Şo başga bilýän tanýan aýdymyňyz barmy diýip soranlygy sebäpli ikinji aýdym hökmünde aýdypdyk we ony goýupdyrlar daýym Türkmenistan hakda aýdymy kesip aýrypdyrlar. Ýekeje aýtjak zadym şol. Türkmenistan hakda aýdypdyk ol o taýda asly biz. We diňlejek diýseňiz ol aýdymam goýaryn nesip bolsa ýakyn günlerde TikTok sahypamda. Minnetdar hemmeje.